Bendi bollum. Meňli hanım, eýýamyňdan gorkup, bara bilmei bollum. Göz bilen gara gaşyňdan gola düşüp benni bollum. Jellatlar men benni guluň, zinjir bilen ben deýleýär. Gerki senne gollamasaň, nalaç edýär jan neýleýär. Nesimidek soýup meni, seýlere şam kılarynny. Läş üstünde gara guşlar, jeňi söwüş salarynny. İstihanım yel soğurup, weyl jaýa wasylylar. Benni galan edýär jany bil, dowduhy hasylylar. Dowduh meni ýaka bilmez, berer zülpüň bir taryna. Torçynne saklap meni, gowşur ýylçyr olmaryňa. Olmar kovup jülgelerden, şeytan bilen kılar hemra. Kılgıl azat, meňli hanım, men miskini, kılma gümra. Mağtım guly, ismiň seniň, bolsun gerekdir pıragy. Mar golundan dinim diýsem, geldi hicranyň ýaragy.